Azatlyk Radiosu YouTube'da. Azatlyk Radiosu'nun YouTube sahypasy Türkmenistan'dan, halk içinden habarçylarymyz we okuyjylarymyz tarapyndan iýerilen video ýazgylar arkaly resmi metbuatda beýan edilmeýän halk durmuşynyň öz boluşly bir çeşmet hökmünde döredildi. Biziň sahypamyzy YouTube'un gözleg bölümine Azatlyk Radiosu, Azat Habar, Azatlyk Online, Azatlyk TV sözlerini ýazyp tapyp bilersiňiz. YouTube'da Azatlyk Radiosu'na tomoşçy bolmagy, goldowçy bolmagy hemmeleri çağırýar. Gipleýär Azatlyk Radiosu. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Türkmenistanda ähli halk ýoborlary geçirildi. Yerli media onu zähmet bayramçylygy häsiýetlendirdi. Dün 17 oktýabrda Türkmenistanyň regionlaryna we paýtaht Aşgabatda agaç oturtmak boýunça ähli halk ýoborlary geçirildi. Lewap welaýatyna geçirilen ýobora gatnaşyjylardan biri Azatlyk bilen habarlaşyp, häkimiýetleriň aň bilen pudunyň işgärlerini we talyplary agaç nahallaryna oturtmak boýunça köpçülüklerin ýobora mejburi çekendigini habar berdi. Onun sözlerine göre ýobor ýerden sagat 7-den günortan 10-a çenli dowam edipdir. Gürrüňdeşimiz ýygnananlaryň kamera düşürilýänçe garaşmagy mejbur bolanlyklaryny gürrüň berdi. Ol Türkmenabad şäheriniň eteginde ýerleşýän bazaryň deňine geçirilen bu çäre çen bilen 2000 ogly adamyň mejburi çekilendigini sözüne goşdy. Döwlet mediasynyň maglumatlaryna göre agaç nahallaryny oturdup olara serenjam bermek çäreleri ýurdun çar künjegine geçirilipdir. Türkmenistanyň döwlet telewizionyasynda efire berilýän Watan habarlary gepleşiginiň çarşenbe günü goý berilen sanyna ýurdun 5 welaýatyna geçirilen ähli halk ýoborlary zähmet bayramçylygy häsiýetlendirildi. Ýurtda bolup geçýän täzelikleri halka ýetirmeli gepleşigiň 15 minuty ýoborlara bagyşlanyldy. Türkmen döwletine Sowet döwründen miras galan ähli halk ýoborlarynyň geçirilmegi ýurtda indi täzelik däl. Giňerimli ähli halk ýoborlary ýurtda her ýyl köpçülüklerin büdjet işgärleriniň gatnaşdyrylmagyny azyndan 2 gezek geçirilýär. Mundan başga da welaýatlary prezidentiň edýän saparlarynyň öňi ýany döwlet bayramçylyklarynyň bosagosyna ýa-da beýleki resmi dawralar, sport we medeni çärelere gawat getirilip köpçülüklerin ýoborlar häli şinni ýergiderli geçirilip durulýar. Ýöne agaç oturtmak boýunça geçirilýän ähli halk ýoborlary ýylyň dowamyna 2 gezek bahar hemde güýdüki mövsümlerde geçirilýär. Döwlet mediasynyň 17 oktýabrda efire berilen habarda ýurdun 4 günjünde geçirilen ýoborlarda jemi näçe düýüp nahal oturdulanlygy anyk sanlar bilen ma'lum edilmedi. Diňe umumy sözler bilen olaryň müňlerçe düýü agdalyp geçildi. Mundan ozal resmi metbuat ýurtda geçirilýän köpçülüklerin agaç oturtmak çärelerini Türkmenistan boýunça milyonlap agaç nahallarynyň oturdylýanlygyny anyk sanlar bilen habar berýärdi. Türkmen mediasy geçen ýylyň bahar mövsüminde ýurtda 416 000 düýüp agaç nahallarynyň oturdulanlygyny, 2015-nji ýylda 3 million düýüp nahalyň oturdulanlygyny habar berdi. Şu ýylyň fevral aýynda Türkmen prezidenti bahar we güýz mövsümlerine ýurt boýunça jemi 3 million düýüp bag oturtmak barada tawsyryk beripdi. Döwlet metbuaty ekleýän agaç nahallarynyň saýaly, pürli we miweli baglardygyny habar berýär. Ýöne zähmet bayramçylygyny ekleýän agaçlaryň ýedegi, olaryň näçe götürüminiň düýüp tutup näçesiniň guruýanlygy, nahallaryň nähili şertlerde ýetişdirilýänligi olary Türkmen topragynyň yaramlylygy barada giňişleýän ekspert gurrungy gozgalmaýar. Watan habarlar gepleşiginde efire berilen video görünüşlerde welaýatlarda we Aşgabat şäherine bir nahalyň töweregine goşulanyp duran adamlary, ýaş çatynjylary, eli pil kätmenli talyplary, Lukman eşiginde yer depýän doktorlary görmek bolýar. Şeýlede käbir welaýatlarda geçirilen çärelerde hatar gurap ýogary gatnaşyjylaryň arasyndan geçirilýän düýeleri, çäre geçirilýän ýerleriň gawadyny gurulan gara öýleri, pil kätmenden ýasalan gurallaryň sergilerini we beýlekleri görmek bolýar. Lewap welaýatyndan ýogary gatnaşan Türkmenistanly Azatlyk bilen gürrüňdeşlikde çäreni 2 söz bilen aýdym sazly kameraly ýogor diýip suratlandyrdy. Türkmenistan'dan Azatlyk Radiosu'nun azathabar.com web saytyna Sayfon 3 proxy ulgama arkaly hopsuz ýagdaýda girip bilersiňiz. Sayfon 3 siziň internetdäki şahsiýetiňiziň gizlinligini ýokary derejede üçinetýär. Türkmenistan'dan her günde Sayfon 3 arkaly 1,5 million gezek peýdalanylyp petiklenen saytlary girilýär. Sayfon 3 dowamly özgörýär. Şonuň üçin ony her 2 hepdeden täzelep durmagy unutmaň. Azatlyk Radiosuny Sayfon 3 bilen hopsuz ýagdaýda iýerler. Gepleýär Azatlyk Radiosu habarlar gündeligi gepleşigini men Merdan Sarif dowam etdirýärin.
Türkmenistandan gelen kiçicik perişte gözleri watyly Serdarova Leyli Moskwanyň Muslim Magamayev adyndaky Crocus City Hall konsertler zalynda aýdym-aýdyp müňlerçe adamyň kalbyny eýilemegi başardy. Bu 8 ýaşly Leyliň uly sahnaga çykyp eýýäm 20-nji gezek çykyş etmegi boldy. Leyliň bu dünýäde bary ýogy 2 tane arzuwy bar. Leyli warp 3 ýaşyndan bäri bir sahnada bildi Rus estrada ýyldyzy Diana Gurtskaya bilen durup aýdym aýtmagy höwet edipdi. Onun bu arzuwy hasyl boldy. Türkmen gyzy Leyli Diana Gurtskaya bilen birlikde her ýyl geçirilen Ak Hasa adly halkara hayır sahabat festivalini açdy. Diana Gurtskaya Türkmen gyzy Leyli barada şeýlediydi. Я очень рада, что я познакомилась с потрясающей девочкой, с моей юной подружкой, с Лейлой. Men ajaýyp gyzjagad, ajaýyp ýaş joram Leyli bilen tanyş bolandygyma gatyşat. Onuň uly geljegi bar. Men öz ruhumyň, kalbymyň bir bölegini şu gyzjagada sowat berip bilendigim üçin gaty begenýän. Men Türkmenistany diýsen söýýän. Men bu ýurda ýene bararyn diýip umyd edýän. Köp sag bolun. Приедем к вам. Спасибо вам большое. Tertip boýunça eýýäm 9-njy Ak Hasa halkara hayır sahabat festivali 15-nji oktýabrda Moskwada geçirildi. Bu festivaliň esasy maksatlary şulardyr. Ýagny mümkinçilikleri çäkli çağlarda öz güýçlerini ynamyny artdyrmak, şeýle-de beýlik çağlardan hiç hili tapawudynyň ýokdugyny öz-özlerine subut etmekdir. Festivaliň geçirilen senesiniň hem öz many mazmuny bar. Sebäbi 1969-njy ýylda Köýürleriň Halkara Federasiýasy 15-nji oktýabry Halkara Ak Hasa güni diýip yglan edipdi. Ak Hasa gözleri görmeýänleriň simboly hasaplanýar. Türkmenistanyň zehinli çağlar Ak Hasa halkara hayır sahabat festivalinde her ýyl çykyş edýärler. Geçen ýyl Türkmenistanyň Muhammed Orazow wekilçilik etdi. Mele goş, yitirmesen yele goş. Kanada çar arzular hey hey hey, senin bilen bile goş hey hey. Kanada çar arzular hey hey hey, senin bilen bile goş. Çapatıma çap, çapatıma çap, çapatıma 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 çap, çapatıma çap, çapatıma çap, çapatıma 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 çap. Kar gözlü gülme wak gülme gül. Azatlyk Radiosu öýdeginde ýeňme-jeňmeçilik birleşiginiň direktori Gule Çörekliýewadan Muhammed häzirki ykbaly bilen gyzyklandy. Он сейчас в 9 классе учится. Ol häzir 9-njy synpda okuýar. Ol biziň şäherimizde öz boluşly bir ýyldyzjak. Sebäbi her bir çärede konsertde onuň aýdymlary ýanglanýar. Ony diňe bir mümkinçilikleri çäkli adamlaryň guramalary tarapyndan gurnalýan konsertleri däl. Eýte beýleki döredüjilik çärelerini hem çağırýarlar. Ol gaty şowly çykyş edýär. Куда его приглашают с большим успехом, и он даёт концерты. Festivalin tahtnasında mümkinçilikleri çäkli çağlar bilen birlikde Russiýanyň belli estrada ýyldyzlary hem çykyş etdiler. Olaryň arasynda Alsu, Vika Tsiganova, Denis Maydanov, Diana Gurtskaya, Andrey Kovalyov dagy hem bardy. Türkmen gyzjagdy Leyli festivaliň öz boluşly bedegine öwrüldi. Ýyldyzlaryň köpüsi Leyli bilen surata düşdiler, degişdiler we aýdym aýtdylar. Смотри, а еще такая есть песня. Нет, не дай ручку мне, ну кто ты? Вот смотри, смотри. Есть такая песня еще, смотри. Лейли, Лейли, да. Ты посмотри, будет детектив, ты должен всегда царить, мир, который нужен мне. Leyli Azatlyk Radiosynyň özüniň ikinji esasy arzuwy barada hem gurrun berdi. Ol egerde Hudaý oňa görmek mümkinçiligini gaýtaryp berse, onda uly sagalaňy gurnap, oňa ähli kişini çağırjakdygyny aýtdy. Näme zatlar arzu etjäň, o meni okaňda näme diýen şonu aýtyp bereni? Allah can daýjan men gözüm açyp bersin. Azatlyk Radiosu YouTube'da. Azatlyk Radiosynyň YouTube sahypasy Türkmenistandan, halk içinden habarçylarymyz we okuwçylarymyz tarapyndan iýerilen video ýazgylar arkaly resmi metbuatda beýan edilmeýän halk durmuşynyň öz boluşly bir çeşmet hökmünde döredildi. Biziň sahypamyzy YouTube'un gözleg bölümine Azatlyk Radiosu, Azat Habar, Azatlyk Online, Azatlyk TV sözlerini ýazyp tapyp bilersiňiz. YouTube'da Azatlyk Radiosyna tomoşaçy bolmagy, goldowçy bolmagy hemmeleri çağırýar.
Gepleyer Azatlyk Radiosu. Habarlar gündeligimizi men Gözel Hudaýberdi we dowam etdirýärin. Türkmenistanda dermanlaryň gymmatlamagy dowam edýär. Azatlyk Radiosynyň Aşgabatdaky habarçysy paýtagtyň döwlet dermanxanalaryndaky bahalary öwrenip, olary ýylyň başyndaky nyrklar bilen deňeşdirdi. Habarçymyzyň söýlerine görä ýylyň başyndan beri dermanlar adyndan 2 hisse gymmatlapdyr. Yanvar we oktyabr aýlarynyň aralygynda Aşgabatyň döwlet dermanxanalaryndaky bahalar duýurlukly gymmatlady. Meselem Ampoladaki Kventon dermanynyň bahasy 65 manatdan 113 manada çenli galdy. Nistatin 6 manatdan 12 manada ýetdi, diýip habarçymyz aýtdy. Derman gymmatçylygy sanjym dermanlaryna has duýurlukly derejede täsir ýetiripdir. Habarçymyzyň söýlerine görä sanjym üçin käbir dermanlar 3-4 hisse gymmatlapdyr. Meselem beýniniň işleyişini gowlandyrýan Vinpasitin dermany 45 manat boldy. Öňül 9-10 manada durýardy. ATF dermany 14 manatdan 46 manada ýetdi. Sifilizin dermanyň bir çüýşede 3 hisse gymmatlap 9 manada ýetdi. Sanjym üçin suwuklugyň 250 ml 3 manat 60 tengeden 10 manada ýetdi. Bu satuw kwitansiýalarynda görkezilen narxlar diýip habarçymyz aýdar. Ol Aşgabatyň döwlet dermanxanalarynda bolçulugyň öňem göze ilmenligini emma indi dermanlaryň görnüşleriniň has azalanlygyny belledi. Döwlet dermanxanalaryna garanda hususy dermanxanalarynda has köp derman satylýar, emma bahalary esli ýokary. Şulyň bahar we tomus aýlarynda ýurduň hususy dermanxanalarynda bahalaryň birnäçesi ýokarlananlygy habar berilipdi. Adamlar daşary ýurtlardan gelenlerinde bu ýerde ören gymmat ýa-da asla satylmaýan dermanlary getirmäge çalşýarlar. Gümrükçüleriň berýän ilkinji sowaly derman alyp barýarsyňyzmy diýilen sowal bolýar. Olar ähli zatdan bahana gözleýärler, hatda dermanlaryň bir bölegi ümsüm özlerini alıp galýarlar. Meniň tanyşlarymyň getiren karbalol dermanlarynyň ýartyny alyp galdylar. Närazy bolsaň ählisini alyp galýarlar diýip Azatlyk Radiosu bilen söhbetdeş bolan Aşgabatly Zenan aýtdy. Türkmenistandaky habarçylarymyz dermanlaryň gymmatlamagy bilen ilatyň satyn alyjylyk ukybynyň gowşanlygyny we munyň bilen bir wagtda gara bazaryň dörenligini hem möhleti geçen dermanlaryň sowdasynyň mewjanlygyny habar berýärler. Sentýabr aýynda Azatlyk Radiosynyň habarçylary hususanda daşugda möhleti geçen dermanlaryň sowdasynyň giň ýaýranlygyny habar beripdi. Türkmenistan lisensiýalaryň pikirine görä bahalaryň ýokarlanmagy sebäpli köpler olary satyn alyp bilmeýärler. Netijede dermanxanalarda möhleti geçen dermanlar köpelýär. Häzir derman serýeşdeleriniň tas 90% ýurduň daşyndan getirilýär we olar ören gymmat bolýar. Geçmän galan dermanlary olary getirýänleri ýygyna gaýtaryp bolmaýar diýip Azatlygyň söhbetdeşi belledi. Onuň sözlerine görä satylýan möhleti geçen dermanlaryň arasynda esasan gymmat baha önümler şol sanda gan damarynyň içinden ulanylýan dermanlar gözeýilýär. Türkmenistanda dermanlaryň gymmatlamagynyň we gytylmagynyň fonunda ýurduň häkimetleri tebiplere garşy ýygyderli göreş alyp barýarlar. Şeýle-de ilata derman hökmünde çay içmege maslahat berýärler. Golaýda Saglyk Ministrligi Milli Medeniýet çawa bildirişinde ilata prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň Türkmenistanyň derman ösümlikleri adly kitabynda agzalan ösümlikleri çay edip içmek maslahat berilýär. Azatlyk Radiosu Telegramda. Bizi Azatlyk Radiosu sözü bilen tap bilersiňiz. Azatlyk Radiosu arkaly öz maglumatlaryňyzy ýyla ýetirmekçimi? Biz bilen Telegram arkaly ýagny goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiniziň gizlin saklanjakdygyna kepil etýäris. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar gündelik gepleşigimizi men Sehra dowam etdirýärin. Türkmenistanyň ýokary gujaýlarynda büdjetiň hasabyny okuyan studentleriň aglawasyndan umumy ýaşaýyş jaýyny boşatmak talap edilýär. Türkmenistanda bolup geçen wakalar bilen ýakyndan gyzyklanýan Aşgabatly Sinçi Amanmurat Bugaýew çagasy ýokary gujaýlarynda okuyan enatalaryň we studentleriň ençemesine salgylanyp bu baradaky görkezmäniň oktyabr aýynyň başynda mälim edilendigini we olary 1 noýabra çenli wagt möhletiniň berilendigini aýtdy. Onuň sözlerine görä ýokary gujaýynyň ýolbaşçylary munyň sebäplerini ýaşaýyş jaýlarynda ýeriň ýetmezçilik edýändigi we şol sebäpli umumy ýaşaýyş jaýlaryna ilki bilen tölegli esasda okuwa giren studentleriň ýerleşdiriljekdigi bilen düşündirýärler.
Çölögle tasda oku girýärlerden anlayan pulun belli bir bölegi umum ýaşaşa üçin tölenýär. Siz büdjetin hasabyna muhtu okuyaňyz, istisne de büdjetin hasabyna da stipendiýalar, stipendiýalar 800 000 manat mesurenler. Şol üçin siz öz nezadyňyzy, öz guruňyzy özüňiz görmeli. Siz umum ýaşaşaýyndan çykmalylyp görkezme beriler. Dip Sinçi Bugayev gurrun berdi. Türkmenistanyň Ulug we Aragatnaşyk institutunyň adynyň efirde atlandyrylmasyzlygyny soran jogapkär resmiýetiniň azatlygyň paýtagtdaky habarçysyna gurrun bermegine görä, tölegli esasda okuwa giren studentleriň enatalarynyň ençemesi özlerinden umumy ýaşaýyş jaýy üçin töleg alynýandygyny, emma oto berilmeýändige barada ýurdun ýokary idaralaryna şikayet bilen ýüz tutýar we şondan soňra şeýle çäre kabul edilýär. Aýdylmagyna görä görkezmeden soňra çagasy paýtagtyň ýokary kujaýlarynda okuyan enatalar vilayetlerden Aşgabatda gelip Kreyne jaýalmaga synanşýarlar. Ýöne olar Aşgabatda Kreyne jaýalmagyň juda çylşyrymly we gymmat bolmagyndan zeýrenýärler. Häzir şol ýaşaýşaýlaryna meselem 3 adam bolup ýaşaýan bolsalar, şoňa bolmagyny her aýyna 3000 manat, 3.500 manat tölemeli munam 10 aýa köpeltsen her student üçin tölenýän töle bolýar. Onun 2000 manat barp ýetýär diýip ataneler beýrenýärler. Olaryň alýan stipendiýalary bir aýlyk zakirine de ýeten okuýup ataneler beýrenýärler. Dip Bugayev aýtdy. Azatlyk radiosynyň ýokarda gurrun edilýän ýagdaýlar dogrusynda Türkmenistanyň bilim ministrliginden maglumat almak synanşyklary başa barmady. Yerli synçylaryň we bilim işgärleriniň ençemesi ýurtda studentler üçin niýetlenen umumy ýaşaýyş jaýlarynyň köpüsiniň Sowet döwründe gurulan jaýlardygyny aýdyp, bu meseleni soňu bilen köplenç boş duran ýaşaýyş jaýlarynyň kotej öýleriň deregine studentler üçin umumy ýaşaýyş jaýlaryny gurmak arkaly çözüp boljakdygyny aýdýarlar. Türkmenistanda 2016 oku ýylyndan başlap ýokary kujaýyna girmek isleýän abituriyentleriň belli bir bölegi tölegli esasda kabul edilýär. Olar ýokary kujaýlaryna kabul edilen studentleriň ortaça 35%-ni emele getirýär. Bu usulda okuwa giren studentleriň oku tölegi 2016-njy ýylda 3500 manat bolan bolsa, 2017-nji ýyldan başlap 6000 manat edildi. Ýöne çagasy tölegli esasda ýokary kujaýlarynda okuyan enatalaryň ençemesiniň gurrun bermegine görä, studente edilýän çykdagy munyň bilen hem çäklenmeýär. Sebäbi çäreler beýleki talaplar üçin edilýän çykdagylar nazara alanynda tölegli esasda okuwa giren studente bir ýylda sarp etmeli puluň möçeri ortaça 25 000 manada ýa-da resmi kursu bilen 7 000, gara wagdaryň narhy bilen ortaça 1200 Amerikan dollaryna barabar bolýar. Türkmenistanda her ýyl 85 000 çemesi ýaşlar orta mektepleri tamamlaýar, emma olaryň diňe 10 000 golaý ýokary kujaýlaryna kabul edilýär. Gipleýär Azatlyk radiosy, efirde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Babadyýhanyň ötejeni paýta mewsumi bilen baglylykda bazarlaryň işi çäklendirildi. Ýurtda paýta kampaniýasy dowam edýär. 16-njy oktýabrda Ahal vilayatynyň Babadyýhan we Tejen şäherlerine yerli häkimiýetler bazarlaryň iş sagatlaryny ymykly çäklendirdi. Mundan beýlek paýta ýygyn mewsumi tamamlanýança bazarlar öýlen sagat 4-den giç akşam sagat 10-çe açylyr diýip Türkmenistanyň alternativ habarlary neşri habar berýär. Neşriň regionaky öz şeşmelerine salgylanyp berýän maglumatynda görülýän bu çäklendirme çäreleriniň sebäpleri raýatlaryň paýta mewsumine ýygyma gatnaşdyrylmagy bilen baglanşdyrylýar. Agzalýan çäklendirmeler bazaryň golay gultumynda ýerleşýän hususy we döwlet dukandlaryna da öz täsirini ýetirýär. Maglumatda aýdylşýar bazarlaryň satyjylary özleriniň süýt gatyklaryny gök bakça önümlerini teýden satmagy synanşýar. Olaryň köpüsi öz haritlaryny hojalyklary aýlanyp satmaly bolýar. Ýöne muňa da kanun goraýjy güýç guruluklary gödäwçilik edýär. Türkmenistanyň resmi taýdan 5-nji sentýabrda badalga berilen paýta mewsumi dowam edýär. Paýta mewsumine häkimiýetleriň ilaty ýygyma mejbur gönükdirmek boýunça görýän çäklendirme çäreleri barady. Mundan ozal Azatlyk radiosy hem habar beripdi. Azatlygyň çeşmesi sentýabryň ortalaryna Daşuly vilayatynyň häkimiýetleriň uly ýollardan geçýän maşinlary saklap, olaryň içindäki ýolagçylary ýolundan goýup paýta ýygmagy mejbur edýänliklerini habar beripdi. Boldumsaz Gowada Niýaz we etraplarynyň deňine uly ýoldan geçýän maşinlary saklap, öz iş aladasy bilen gyssanyp barýan adamlary ýolundan goýup paýta ýygdyrýarlar diýip howpsuzlyk aladalary sebäpli adynyň aýdylmalygyny soran çeşme 15-nji sentýabrda habar berdi.
Türkmenistan'ın paýta ýygyn mewsüminiň dowamyna mejburi zähmetiň ulanýanlygy barada ýurt içinden dürli maglumatlar gelip gowuşdy. Sentýabryň başyna lewapdy büdjet işgärlerinden ibaret paýtaçylary ýygymy alyp barýan awtobus helakçylyga uçrady. 16 sentýabrda Daşowut welaýatyna paýta ýygymyny resmi derejede girişilmegine bagyşlanyp geçirilen Ak kerwen dawratyna taýýarlyk çärelerine büdjet işgärleri mejburi gatnaşdyryldy. Bu ýylky paýta mewsüminiň dowamyna bir döwür Daşowutyň Niýazy filanly görogly we Boldumsaz etraplaryna 7-nji klassdan ýokary çağalar ýygyma mejburi gatnaşdyryldy. Welaýatyň käbir etraplarynyň büdjet işgärleri öz ýaşaýan ýerlerinden uzaklara ýygyma uğradyldy. Olar agyr şertlerde paýta ýygmaga mejbur boldy. Bu aralykda 5-nji oktýabrda Türkmenistanyň prezidenti karara gol çekip paýtanyň we buğdaýyň döwlet satyn alyş narhlaryny ýokarlandyrdy. Soňky 3 güniň dowamyna döwlet mediasyna paýta ýygymy barada habarlaryň depkini güýçlenýär. Ahal welaýatyny paýta mewsüminiň depkini barada 15-nji oktýabrda Türkmen döwlet habarlar gullugyna çap edilen habarda welaýatyň kärençileriniň şu wagtda içinde geçen döwrüň dowamyna jemi paýta plan borçnamalarynyň 50 götürme goloyunu döwlet harmanyna tabşyranyny habar verildi. Galbertede paýta mewsümi barada döwlet telewizionyny efire berilýän şekillerde sunugat işgärleriniň paýta meýdanlaryna gelip görkezýän çykyşlary görkezilýär. Ýygymçylaryň ykjam kitapxanalar bilen üpçün edilýänligi barada habar berilýär. Döwlet mediasyna görä Türkmenistanyň paýtaçy kärençiler we ýygymçylar ara kesmede kitap okap göwünlerini galkındyrýar. Medeniýet ustaatlarynyň özleri üçin ýürüýte goýýan çykyşlaryna tomoş edýär. Halkara hukuk toporlary Türkmenistanyň paýta meýdanlaryna mejburi zähmetiň ulanylmagyny tanqid edýär. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk radiosynyň gepleşikleri Aşgabat wagty bilen saat 7 bilen 9 aralygynda gysga tolkunlaryň 11850 we 15255 ýyglyklarynda efire çykarar. Satelit arkaly efire berilýän gepleşiklerimiz bolsa, öňkü tertibinde dinläp bolar. Gepler Azatlyk radiosy. Efirde habarlar gündeligi bilen men Şaýmerdan oğlum radi kabuldan. Demirgazyk Awganystanyň Serpil welaýatynda howpsuzlyk şertleri welaýata türkmen hakim bellenenden soňra ýagdaý birnäme kadalaşypdyr. Bekanun ýaragyl toparlaryň komandirleri tutuldy. Serpil welaýatynyň hakimi general Abdulkadir Aşnanyň Azatlyk radiosyna aýtmagyna görä ýerli meýdan komandirleri halky gynamalara duçar edipdir. Şo sebäpden olaryň tutsak edilmegine buyruk berilipdir. Bekanun ýaragyl toparlaryň komandirleriniň tutsak edilmeginde halk hem hyzmatdaşlyk etdi diýip hakim aýtdy. Komandanlary köp merdimi azar beren millet tutan şonu şorakam edip milletin kömegi bilen şonu tuttular. Serpil welaýatynyň bir etraby jeňçileriň iýeçiliginde galýar. Serpil şäheriniň golaýynda ýerleşen septlere de jeňçiler hüjum etdi. Bir etrabyň jeňçileriň kontrolundadygyny hakim Abdulkadir Aşna hem tasdiklady. Ol etrapda saýlawlaryň geçirilmejekdigini hakim ma'lum etdi. Awgan güýçleriniň harby postlaryna jeňçiler hüjum edipdir. Jeňçileriň hüjumlary ýzyna serpikdirilipdir. Böyleki etraplarda saýlawlar azad erkin geçiriler diýip hakim aýdýar. Serpilda 6 uluslarlygy var. Bir merkezi bilen 7 bir uluslarlygy bolsa Talibanlaryň elinde bolýar. Şeýle seçimem intihabatam bolmaýar. Başga uluswallary hemmeti döwletiň elinde. Serpil welaýatynda daşary ýurtly höwüşçileriň hem bardygy aýdylýar. Köstanat adly etrabynda jeňçileriň harby turgulleşik merkezleriniň bardygy ma'lum edilýär. Daşary ýurtly militanlaryň hem bardygyny hakim Abdulkadir Aşna bildirdi. Özbekistanyň Islam harekatiniň agdalarynyň hem Köstanatda hareket edýändigini hakim belledi. Köstanat diýer şol wata Talibanlaryň elinde. Özbekistanlaryň barlygy, Araplaryň barlygy, başga şol emtaýa mülklerdäki adamlar hem barmyşyn diýip gurrunlaryny getirýärler maňa. Türkmenistan Demirgazyk Awganystanyň 3 welaýatyna elektrik togyny iberýär. Serpil şäheriniň ýaşaýjylary hem türkmen togundan peýdalanýarlar. Türkmenistandan iberilýän elektrik togdan Serpil welaýatynyň etraplarynyň ýaşaýjylaryna da beriljekdigini hakim Abdulkadir Aşna aýtdy. Serpil weliyesi urganyň üstünden Türkmenistandan gelýän barklary we uluslarlyklara şol welaýatyň atraflaryna hem berne inşallah hemme merdim bark berjek. Qadirli dinleyijiler, şunun bilen habarlar gündeligi gepleşigimizi geçirip guturýarys. Azatlyk radiosynyň tolkunlarynda galyň.